durmuşy bir bolgur şerapmy, bir setir goşgumy ýa-da bir pursatlyk duýgy. Eger bu dünýä bir sır bolsa, Ömer Hayyam şol sırın açaryny gözleýän bir adamdy. Onuň sözleri dolu bir diýdaram däl, ýöne olaryň ählisi hakykatlar bilen doly. Gelen birlikde Ömer Hayyamyň sırry sözlerini durmuşdan bir pursat aýryp diňläliň. Ertesi ýok ýaly ýaşa, belkem bolmaz. Ömrün geçer, sen häzirem başkalaryň pikir bilen ýaşaýarsyň. Cennet hem dozok hem öz vicdanından başlanýar. Eger ähli zat ýazgyt bolsa, akylyň näme zerurlygy bar? Bir gün her kim gider, bir özüň bilen ýüzlenip galarsyň. Ähli zatyň manysy sen nähili pikir etýän bolsaň, şonnadyr. Allah bağışlarmy bilemok, ýöne bagys seni asla bağışlamaz. Bolgur döwler ömür soňlanır, ýöne many gözlegi dowam eder. İlki özüňi tanap başla, şonna Allahny duýarsyň. Sorag bermäni gorkýan üçin bu dünýä dozokdur. İçmän serhoş bolmak diňe söýgü bilen mümkindir. Durmuş bir sunwatdy, biz her wagt taslama bolup galdyk. Eger ananç gorkudan däl, söýgüden gelýän bolsa, ol hakykatdyr. Näçe bilseň-de, özüňi tanamaýan bolsaň, sen nadansyň. Dogry bilen nädogry arasynda däl, manasyzlyk içinde galdyk. Durmuş bir oyun bolsa, düzgünni sen ýaz. Başkalaryň dogrusy seni binçilik etýän bolsa, ýalňyş ýollasyň. Şeraba haram diýýäňiz, ýöne minnet jebir çekdirip hak ýeňiz. Men hiç kime boyun egmen. Çünkü Allah maňa akyl berdi. Tümlük ýagtylykdan gorkmaz, diňe golaýlaşmakdan islemez. Ebedillik hakda pikirlenmekden gorkma, sebäbi sen şonuň içindesin. Paýhas dymmak däl, ýerlikli gürlemekdir. Bir gün ölerin, ýöne her gün ýaşar. Diňe dem alyp bereniň ýaşaýşdäler. Erkinlik bir dine däl, kalby sygar. Beden öler, düşünje baky ýaşar. Men günäli bende, emma dogry sözlü adam. Ömer Hayyamyň bu sözleri hakykatdan hem ruhuny serhoş etýär. Onuň derdine din ne de inkar bilen, diňe hakykat bilen. Belki de senin bu sözleriň içinde hakykatlara göz getirensiň. Eger bu sözler sana täsir eden bolsa, tesbirlerde iň halan sözüňi ýazmagy unutma. Like koyup, bu paýhasly sözleriň başga adamlara da ýetmegine kömek et. Kanalymyza abza bolun, paýhasly sözler bilen durmuşyňyzy täsirli geçiriň.